6-ýedi ýaşyna bardy, ol oba oglanlaryna baş bolup oýnap ugradylar. On üç, 14 ýaşyna baranda welin, özlerinden bolan Aşyr beg diýen bir ýigidem serdar belläp, obaň içindenem 40 sany ýigit saýlap özüne ýigit tutundy. Ötemen gapdallaryndan uly ýüpek ýoly geçerdi, ol ötemen täjirleri talap ugradylar. Ýaşulular, Aý, bu edýän işiňiz gabahatdyr. Ýa ýoldan geçene degmäň diýselerem, ogrynça gidip baryp ýoldan geçenleri talap, bularyň pullaryny getirip halka paýlap ugradylar. Emma bularyň atlary, owazlary Magrupdan Maşrukga baryp ýetdi. Bu ýaş ýigitler ahyrynda şol ýüpek ýol ýapyldy. Her kim gelip ýaňky ýol ýol hakyny özleri getirip tabşyryp geçmese, bir lek goşun bilen geçseňem bir Ýusup bilen Ahmet diýip biri döräpdir, ol tüýt-büýt edýär diýen habar Äraly hanyňam gulagyna baryp degdi. Külli Horezmin han şäheriniň patyşasynyň gulagyna degdi. Horezm şalygynyň patyşasynyň bir gyzy bardy, Gülhatyjy diýip. Onda ogulsyzlyk zerarly ahy-pygan çekerdi. Bäş şäheriň patyşasyny çagyrdy-da ýygnak geçdi. Şu türkmenlerden bolan Ýusup bilen Ahmet diýýäniň ady üstümizden geçip dur. Şony getirip özümize giç giýew edinip, ýurdumyza şa goýaýsak, Niçik zor ýigitler diýip sowal saldy ol, hemmesi ýer çokamak bilen boldular. Ömür han görmedik, çöle çykyp çakyş çapdyran türkmen patyşalygyny näbilsin, ony näbilsin, onda çapar, munda çapar, gaçan gutular, duran tutular, ýurdy dagdar patyşanyň. Emma Aýhan hajy diýip Gazna şäheriniň patyşasy bardy. Bu Aýhan hajynyň öňünden bir adam ýördük goýberseň, şoň içiniň näme gepleýänini saňa aýdyp berdi. Şular ýaly çakylyk hatyny ýazyp berdiler-de, on düýeden haryt berip, göýä bir geçip barýan ötemen söwdagär görnüşinde baryp, göwnüňe ýarasa çakylyk hatyny berersiň, göwnüňe ýaramasa-da, ýol hakyňy töle-de geçip gaýdyberersiň diýip, muny ugradyp goýberdi. Garawul çölüni söküp, idäp-sorap Ýusup begiň öýüni tapdy. Habar al! Diýip gygyrdy welin, myhman söýer gözel ýüzli, şirin dilli Ýusup beg işikden böküp çykyp nazar saldy-da, bu ýurtlarda görlen adam däl, şa lybasly, bir owadan atyň üstünde oturan kişini görenden welin, ylgawyna baryp, Essalawmaleýkim diýip, atyny jylawyn jylawlap, salam berenden welin, Aýhan hajynyň muňa göwni ýetip, goltuk kisesindäki duran çakylyk hatyny çykaryp eline berdi. Haý-haý. Açyp okap gördi, ol görse patyşalyga çagyrylýar. Ahmet jan diýdi. Müňöýli don, müňöýli türkmen toplanyň patyşalyga çagyrylýas diýdi. Her ýerde mertebesi belent bolar agasyny aga bilen ýigidiň. Maslahatly işiň kemaly bardyr, bilip bolmaz başda ne ykbal bardyr. Tiz gelen döwletiň sowaly bardyr, bihudy men-menlik kylan ýigide. Bize döwlet tiz geldi, ol muň yzynyň bir çöpi bar bolaýmasyn Ýusup aga diýdi. Bir ýaşululara bir maslahat salyp göreli, onsoň şolaryň aýdany bilen ýöräli. Emma obanyň çetinde bir tekizligiň gapdalynda bir diň gurduryldy-da, ýaňky diňiň üstüne Aşyr beg serdar, Ýusup beg, Ahmet beg, Aýhan hajy dördüsi çykyp, ýedi ýaşardan 70 ýaşara çenli ýaňky diňiň gapdalynda toplap şu ýerde Horezm şalygyndan şeýle habarlar gelipdir, nädeliň diýip sorap bir sözdi. Berekella. Ozalaý ol Hudaýym mähriban bolmuş maňa. Aý owalynda ol Hudaýym mähriban bolmuş maňa, Harazmyň hanlaryndan namalar gelmiş maňa. 40 düýe tylla tartuny Aý han gelmiş maňa, Din Harazmyň şährinden şunda habar gelmiş maňa. Berekella, berekella Şajan. Eý, Hak Hudaýym bermemişdir her kişige döwleti. Ýagşylaryň söhbetinden her kim alsa lezzeti. Ketde kiçi jem bolup bize beriň maslahaty. Din Harazmyň şährinden şunda habar gelmiş maňa. Allam begi sowal özi berdi döwleti. Kadyr Allam begi sowal özi berdi döwleti. Her kişige ýetdirmeýmiş patyşalyk hyzmaty. Işan hoja jem bolup bizge beriň maslahaty. Din Harazmyň şährinden şunda habar gelmiş maňa. Berekella. Işan hoja jem bolup, ketde kiçi jem bolup bizge beriň maslahaty. Din Harazmyň şährinden şunda habar gelmiş maňa. Aý, bersin maňa.